Daşary ýurtly gatnaşylaryň uly topary ozallyň elýän we mümkinçiligi uly hyzmatdaşlaryň geljeği uly türkmen bazaryna gazaklanmalarynyň ýokardygyny görkezýär. Şu gezekde terga Yaponiýanyň, Hitaýyň, Birleşen Arab Emirlikläriniň, Türkiýanyň, Eýranyň, Russiýa Federatsiýasynyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň, Hindistanyň kompaniýalary gatnaşýar. Serginiň we maslahatyň köp sany gatnaşjylary hormat prezidentimiň gutlagyny ulunsyna dinlediler. Ondan häzirki döwürde edil watanymyzyň ösüşiň we rowaşlygyň ýoly bilen anamly gadam urup, dünýäniň kuwwatly, durnukly ösýän döwletleriniň birine öwürlenigi bellenýär. Milli ykdysadymyzyň ähli ulgamlarla bir hatarda ýordamynyň gurulşy we senat pudagym ýokardy diýip gündälilenýär. Gurulşy we senat toplumyna innowasion önümçilikler döretmek, iri senat kärhanalaryny gurmak, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçilik kuwwatlyklaryny artdyrmak hemde pudagyň eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak, ulgama sany ykdysadyty ornaşdyrmak wedipeleri üstünlikli amala aşyrylýar. Döwlet başçymyň şunun bilen baglykda geçirilýän terginiň we maslahatyň türkmen hünärmenlerimiz bilen daşary ýurtly kompaniýalaryň wekilleriniň öýdara tejribe alşmagyna geljekde giň gerimli hyzmatdaşlygy ýola goýmakda hemde iki tarapada behwetli tassamalary aral maslahatlaşmakda uly ähmiýete eýe boljakdygyna berk ynanmyllardy. Soňra milli ykdysadyň gurulşy we senat pudaklaryny döwürleşdirmek we diversifikasiýalaşdyrmak bagatda anyp bolýan giň gerimli işler bilen tanışdyrly. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne bu pudaklaryň ösüşi okguny häsiýete eýe boldy. Bu urda anyp bolýan öňden gorjulukly siýasat we işen halkara hyzmatdaşlyk ýordamynyň durnukly ösüşi we ykdysady taýdan galkynmak üçin amatly şertler döredýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyny başlan we häzirki hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň başdanlygyna üstünlikli durmuşa çalýan maksatnamaly strategiýanyň ýygydaly amala aşyrmagy netijesinde ýurdumyzda öňde barjy tehnologiýalar bilen ýenjamlaşdyrylan daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan eksport uğurly haritlaryň giň görnüşlerini öňdermäge ýürütülýän döwrewap senat kärhanalary gurulyp ösen ulag düzüme kemale getirilýär hemde medeni durmuş maksatly desgalaryň gurulşy giň ýerimde anyp barlýar. Dünýäde ýaşamak üçin iň amatly şäherleriň bir hökmünde tananma derejede özgerýän ak mermer Aşgabat, Garaşy watanymyzyň özgörtmeleriniň nyşany urly. Soňky ýyllarda paýtagtymyň bir näçe gözel ýerleriniň Guinness rekordlar kitabyna girdilmegi, ýaýwanlarylan giň gerimli şäher gurulşy maksatnamasynyň üstünlikleri besenýänigine aýdyň şaýatlygy diýär. Härki döwürde milli ykdysadyň täzeçil esasy ösdürmegine, eger türlü tebiği baýlyklardan dolu derejede peýdalanmagy, ýurdumynyň sebitlerini toplumlaryň özgörtmäge, döwrüň ähli talaplaryna laýyk gelýän amatly durmuş düzümleri kemale getiren döwrewap şäherleri we owalary gurmagy gönükdirilen, kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň ýygydaly durmuşa geçilişine gurulşy senat toplumuna aýratyn orun degişirler. Şunun bilen baglykda tergatnaşlar we mihmanlaryň kaşaň idara binalary, bilim we sport isgalary, sewda dinjaş merkezleri, ýokary amatlykly ýaşaý jaýlary, feýliýaklar we naýwaşy mihmanhanalar, sport sagadyş we lukmançylyk toplumlary, ýokary tiýdlikli awtomobil ýollary we beýlekler şöhlenenýärler tassama çadgylaryna ilkinji nawatda ün sermekleri tütäňleýärler. Şu gezekde sergi diňe bir hünärmenlerde däl, eýsem paýtagtymyň köp sany ýaşaýjylaryna we mihmanlaryna gadaklanma döredýär. Olar üçin sergi härki döwrümizden dördüjilik ruhunyň hakyky netijeleri bolan şäherlerimizden we owalarymyzyň daşky süne gyzga wagtda bolup geçen özgörtmeler bilen ýakynyň tanışmaga ajaýyp mümkinçilik boldy. 2023-nji ýylyň 29-njy iýunyna kanun esasyna döwlet ähmetli şäher diýen aýratyn hukuk derejesine eýe bolan Arkadaş şäheriniň birinji tapgary açylyp bulunmagy berli. Munyň özi diňe bir ýurdumynyň taryhyny däl, eýsem dünýäniň şäher gurulşygyna möhüm ähmetli waka boldy. Mälim şäherli türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň başlangyjy bilen gurulan täze şäheriň ýyry taslamasyny durmuşa geçirmek birinji tapgaryň çäklerine medeni durmuş we beýleki maksatly desgalaryň 336-sy gurulup bulunmagy berli. Döwrewap şäheriň ikinji tapgaryň desgalarynyň gurulşygynyň ýokary depkine anyp barmagy, milli ykdysadyň äger türlü mümkinçilikleri we kuwwaty eýedigini gönlüňden tasdiklaýar. Mälim şäherli gurulşy senatynyň ösdürmegi döwlet ösüşiniň möhüm uğurlarynyň bir hökmünde çykyş edýär.
Ýa-da ýurdumyzda gurulşyk pudugynyň düzümlerini giňeltmek we döwrewaplaşdyrmak, innowasion tehnologiýalar ornaşdyrylan täze häzirki zaman kärhanalary döretmek, daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň orun tutýan eksport uğurly haritlaryň öňdürüşiniň meçhurlaryny artdyrmak boýunça wedipeler üstünlikli çödülýär. Bu orada anlyp barlayan maksatnamalyň işleriň netijesinde ilaty we gurulşyk tassamalaryny ýerli çygmalaryň baý gorlaryndan taýýarlanan ýokary hili senat önümleri bilen dol üpşetmäge mümkinçilik töretdi. Erkwata podon kärhanalaryna sement, magdanel gurulşyk ferişdeleri, diwalyk paneller, timarlaş, gidroizolasiýa materiallary, metal önümleri, aýna, ýygnama, demir beton önümleri we iri panelli gurnamalar, keramzit, kaolin we belki gurulşyk ferişdeler öndürilýär. Bildirilýän talaplara laýyklyta tutuş diýarymyz boýunça gurulýan disgalarda hemde olaryň berek işlerine diňe ýokary hili ferişdeler ulanýar. Olar saýlanmanyna ýurdumyň howa şertleri, ekologik kadalara laýyk gelşi, berkligi, ulanışda amatlygy gözüňde tutulýar. Giň sergi meýdançasyna ýurdumyň senat podugynyň esasy wekilleri we bu ordaky işleri üstünlikli özleşdirýän kiçik hususy kärhanalar tarapyndan dünýä bazaryna münasip bäsleşige okyply Türkmenistany öňdürýän önümleriň durly görnüşleri görkezildi. Bäsleşige okyply milli ykdysadyty kemal getirmek we bazar gatnaşyklaryny çuňlaşdyrmak uğruna saýlap bolan Türkmenistan telekeçilik işini, işäwür toparlaryň işçiligini hemme tarapdan höwetlendirýär. Kiçi we orta telekeçiligi netijeli ösdürmek, hususy başlangyçlary gollamak üçin amatly hukuk, ykdysady, maliýe durmuş şertlerini döredýär. Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary halkara hil standartlaryna laýyk gelýän gurulşyk ferişdelerini öňdürýän kärhanalaryň döredilmegine, şeýle-de senat we durmuş medeni maksatly durly disgalaryň gurulşyklaryna işçi gatnaşýarlar. Umuman eger tole ferişde ekologik taýdan arasda ýokary tehnologiýaly şolwatyň özüne ýokary hil önümleriň önümçiligi hemde olaryň halkara ülgüleriniň talaplaryna dol laýyk gelmegi ýurdumyň gurulşyk we senat ulgamynyň daşary ýurtlarda uly awraýyny üpşenýär. Iňoňa dünýä tejribesini we ösen tehnologiýalary çekmek isleýän Türkmenistanyň çalt üstýän bazaryna barha artýan ünsü, ýakyn we uzak daşary ýurtlardan işäwür toparlaryň wekilleri bolan daşary ýurtly gatnaşlaryň berk düzümi şaýatlyga diýär. Köp sany mehmanlaryň daşary ýurtlaryň işäwür toparlarynyň wekilleriniň serge gatnaşmagy iň gowy dünýä tejribelerini we öňdäwäji tehnologiýalary çekmege uly ähmiýet berýän Türkmenistanyň okuny üstýän bazaryna gydaklanmalaryň barha artýanyna şaýatlyga diýär. Gurulşyk işi we gurulşyk ferişdeleriniň önümçiligi iri senat disgalaryna tehniki enjanlary gurnamak bilen meşgullanýan kompaniýalaryň diwarlyklary aýratyn üns merkezine boldy. Şeýle-de sergi meýdançasyna ýurdumyň elektroenergetika, awtomobil ýollarynyň gurulşy we himiýa senaty produktlaryna gadanan üstünlikler görkezildi. Ýol gurulşynyň meýnamlary üstaşar ulag geçirgilerini giňeltmek, geografik taýdan amatly ýerleşik bolan ýurdumyň multimodal ulag geçirgileriniň sebit we halkara ulgamyna işçiň goşulşmagy boýunça öňde goýulan wedipeleriň çözülmegi bilen ýakyn baglanyş gyrlar. Uglevodorat, mineral we gidromineral çygmalaryň gorlary boýunça Türkmenistanyň dünýäde öňdäwäji ýurtlaryň hataryna dagny gözüňde tutsak, himiýa senatynyň önümçilik kuwatyny artdyrmak meselelerine unsyrlýar. Milli ykdysadyň çalt teňelleşdirmegine energetika senatyna möhüm orunda işler. Bu orada durmuşa geçirilen giyin gowrumly özgertmeleriň netijesinde soňky ýyllarda ýurdumyň ähli sebitlerine döwrewap elektrik stansiýalary guruldy. Olaryň öňdürýän kuwatlyklary bir näçe sartyrly. Elektrik geçirji beketler täzelendi we täzeler çekilmeginiň özi we diňe bir Türkmenistanyň energetika garaşsyzlygyny öpşetmek bilen çäklenmän ýetem daşary ýurtlara elektrik energiýasyny eksport etmek mümkinçiligini epesle giňeltmäge mümkinçilik berdi. Halkara sergisi Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutynyň taliplary, muallimler çyňam ähmetli boldy. Olar pudokdaky täze tassamalary almy gözlükler bilen tanyşmaga mümkinçilik aldylar. Bu sergi talip ýaşlaryň degişli ugurdaky bilimlerini artdyrmaga, oý pikirlerini baýlaşdyrmaga mümkinçilik berdi.